tozmaly bolmasyn döwletli şalyk. Gatyr pesin düldüller bolmasyn. Gayratly inerler hatardan galyp düşmanyny güllürmeli bolmasyn. Mert duş bolsa tertalaryň telimine başyn berer. Yayaplamaz ölümüne. Meylislerde aş dostlaryň eline zeher sunyan bulgurlar bolmasyn. Ogullar aslyna eýlesin tagzym. Tapdyrmaz pederleň pendidey taglaýym. Ziba gyýdylar ar getirip ey taňrym. Gyzyl ýüzi sollurmaly bolmasyn. Şahirlaryň ýokdur sözden doýdumy. Öz ýyliniň sonasydyr söýdügi. Yere göýge ýayylmaly aýdymy gursaklarda öldürmeli bolmasyn. Berlen ömrüň döwranyny sürýäsiň. Hoş günüň kän pesrak bolsun periyadyň. Garyp ene gije doglan zürýadyn sabah seher allyrmaly bolmasyn. Atmaly bolmasyn çekip zulmy özüňçe ýok bigaýradyň külüni. Biweç begdadalan harlan gülüni bir biçare kaldırmalı olmasın.